Biz 21 ýyl hökümet edarasyna beýlimizi büküp işledik. Iň soňunda görnähili durmuşa sede war bolduk diýip öň döwlet edarasyny işleýän bir pensioner Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda yaramaz adyk üçünçiliginden, giň ýaýran keselçilikden hemde resmiýetiň beperwaýlygyndan şikaýet etdi. Azatlygyň Mary welaýatyna habarçysy Sewitin Garagum bayramaly hemde Sakarçagy etraplaryna koronavirusdan ölýän adamlaryň köpelýändigini, şeýle-de azyk üçünçiliginiň pes ýagdaýynyň Sewit ýaşaýjylarynyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýändigini habar berýär. Habarçymyz awalyan etraplaryň ençe mowalaryny her günnän ýaly birnäçe jynaza çäresiniň geçirilýändigini habar berýär. Bu etraplaryň haýsy geňeşligine barsaň her gün matum tutup oturan hojalyklaryň birnäçesini görmek bolýar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol ölümçiligiň giň ýaýran keselçilikden galyp berse-de azyk ýetmezçiliginiň aşlyk derejesine baryp ýetmeginden uguralýandygyny aýdýar. Habarçymyzyň bir oba geňeşliginden öwrenen maglumatlaryna görä 300 töwereg hojalykdan barat bir obudy bary ýogu 10-12 hojalyk madda taýdan gowdurmuşda ýaşaýar. Bir zat bolsa biziň geňeşligimiziň awraýy uly, bizde ýokary wezipeli adamlar ýaşaýar diýip şol birnäçe adamy öňe sürýärler. Galan 290 hojalyk aşlyk derejesinde ýaşaýar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet hiçligindäki köpçülikden habar berişleri işleri ýurt raýatlarynyň boleliğin awadan durmuşda ýaşaýanyny aýdyp köplen şol bir mermer binalaryň azyk harytlar bilen doldurulan sewda tekçileriniň önüme öndürýän kärhanalaryň videolaryny we suratlaryny ilgiderli köpçülüge ýetirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan marly ýaşaýjylar ilatyň diňe ujuýupsyz gatlagynyň her ilatly punktda belli hojalyklaryň durmuş şertleriniň amatlydygyny, galan köp hojalygyň madda üçünçilik ýagdaýynyň yaramazlygyny aýdýar. Habarçymyz yaramaz şertlerden pensionerleriň has köp ziýan çekýändigini, olaryň alýan pensiýa haklarynyň juda azlyk edýändigini habar berýär. Azyk önümleri gymmat bolan üçin azyk dukanyna girip göwün üslen zadyny satyn alyp bolmaýar diýip bir pensioner Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Söhbetdeşlikden çen tutulsa pensionerleriň azyk dukanlaryny göwün üsleýän zatlary köplenç awtoklarynyň halyan zatlary bolup çykýar. Resmiler Türkmenistana ilatyň gowşak gatlagynyň durmuş üçünçiligine döwlet ýardamynyň berilýändigini aýdýar. Napagdaky adamlar özleriniň pensiýa haklarynyň köp zada ýetmeýändigini, üstesine onu nagtlaşdyrmagyň hem aňsat däldigini aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir pensioner özüniň 14 ýyl hökümet edarasyna işländigini, ýöne iň soňunda agyr durmuşa, ýeter ýetmezçiligi, gytçylygy we gymmatçylygy sede war bolanyny gurrun berdi. Biz her ay pensiýa tölenende agtygym bilen dukana baryp ät bolup gaýdýar diýip pensioner azyk harytlarynyň gymmatçylygyndan şikaýet etdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitde koronavirus keseliniň giň ýaryanlygy barada habarlary garamazdan bankomatlaryň öňünde köp adamly nobatlaryň hereketi gaýtadan dikildiren awtobuslardaky dykmyşyklaryň, şeýle-de hassahanalardaky we dermanhanalardaky köp adamly nobatlaryň dowam edýändigini habar berýär. Hünärmenler virusyň ýaýramagyny haýalatmak üçin adamlaryň arasyna 2 metr howpsuz aralygyň saklanmagyny maslahat berýär. Yaramaz azyk üçünçiliginiň gymmatçylygyň we keselçiligiň arasyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan marly ýaşaýjylar hökümetden şikaýet edýär. Onsoň nädip biz bu hökümet öz halkyna seredýär diýeli? Nädip biz bu hökümetten razy bolaly diýip ýene bir pensioner habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Geçen ýyllarda bankomatlardaky pul ýetmezçiligine, un ýetmezçiligine, azyk önümleriniň gymmatçylygyna bir adam bolsa nägilelik bildirýän adamlar bardy. Indi ol adamlarym hukuk goraýjylaryň basyşlary bilen köpüsi gara güýç bilen basylyp ýatyryldy. Şol sebäpden bu hökümet nämese çydap ýaşamakdan başga alaç galmady diýip pensioner sözüniň üstüne ýetirdi. Gurbanuly öz wezipesini halkyň aladasyny etjek adama tapşyrsa, halk begener diýip pensioner sözüni jemledi.